Agşamyz haýyrly, hormatly adamlar. Sapar aga hoş geldiňiz. Hä, salam Kemine. Ildeşler salam. Hawa, Sapar aga, bu gün siziň bilen agyr gürrüňleriň gürrüňini edýäsmi? Şeýleräk bolýar özä. Adam, adam agyr bolmagy mümkin, hawa. Biz ýalak pensionerleň Ýüregi zordan göterýär. Hä. Arap gürrüňler şolar ýalak. Hä. Indi Sapar aga, hawa siz Türkmenistandaky nemeleriň gürrüňini etjek diýdiňiz-de. Ine zawod, fabrik ýene näme işledip durlar-da ýaşaýyş ýerlerine ýakyn. Soň bizem birnäçe gezek aýtdyk, ine rak keseli meselesi bar. We başga-da bilinmeýän bir giden keseller bar. Hatda siz neme etdiňiz, mary keseli diýip bir keseliň bardygyny aýtdyňyz-da. Menem şu gün eşitdim ony. Sizden eşitdim. Ýöne bizem şoňa ýakynlaşypdyk, mary keseli diýip bir keseliň Demesiniň sebäbi Mary welaýatyndan gaty kän adam rak keseli şonuň ýaly neme gabat gelip ýa-da deň geldikde munuň bir aňyrsynda bir zat bolmaly soň aňyrsyndaky bar zatlaram şol karbamid zawod diýdi, sera zawod diýdi, ýene näme diýdi, eýle beýle şonuň ýaly zatlar bar ekende. Soň biziň meselämiz bu gün oba şolaryň üstünden başga bir nemäni oba gürrüň edeli. Ýa-da iň azyndan girişimiz şeýle bolsun. Ine, gündeme, o gündeme çykmaýanlygy e, barada meseläni gozgajak men Sapar aga. Indi şolar e, gündeme çykanok, köp adam oba bilýär, neme edýär, soň ine kaka geldi, illeşimiz şo taýlara ýakyn, e, kän gürrüň berdi. Öz ejesem aradan çykdy. Şonam şoň bilen baglanyşdyrdy özi. Şoňa meňzeş gaty kän adam bar diýýär-de, şeýdip aradan çykýan. Ýogalýan adamlaryň sany-sajagy ýok diýýär. Soň ýöne şuny gündeme çykaranoklar. Indi bu gündeme çykaranok diýende bir eýesi näbelli ýalak bir sözlem boldy. Men muny birazrak açaýyn. Gündeme birinjiden-ä ýurduň içinde ki hiç bir aýdaly intellektual we bolmaýan gatlagyň hiç haýsy gozganok. Oba medialarda gozgalanok bu zat. Ondan soň halkyň özem gozganok. Bu näme üçin oba bu ýagdaýa gelipdir? Oba näme üçin gündeme çykaranoklar? Şeýle we gündeme çykmadyk mesele mesele däldir Sapar aga şeýleräk. O sözi men size bereýin. Diýmek kemine Bunu nemeden başlaly. Türkmenistanda näme üçin şol ýaňky media ýa habar beriş serişdeleri diýeli hemmejesini goşup Şo ýok. Bolanda-da diňe aýdym aýdýarlar, ýaňky iki sany samsygy öwýärler. Çylkasyz, çylkasyz ýa-da şo samsygyň özi aýdym aýdyp ýör. O taýda bilgi ýa informasiýa berme nemesi ýok. Internet näme üçin ýok? Hawa, bu internet barada kän gürrüň etdik. Hawa, bu indi näme üçin ýoklugyny bir düşündirjek bolaly. Bir normal döwletde, jemgyýetde gaýtam şuny giňeltmäň ýoluny gözläp, ýatyrym ýap adamlary motiwir edip, şu habar nemesi Onda bilgi demesi köpeler ýalak çäreler görýärler-de. Dünýäň hemme ýerinde şondalakdyr. Türkmenistanda bu beýle däl, tersine. Oňa sebäbini düşündirip bereýin. Bu iň uly bir sebäbi bardyr. Şuň aşagyny çyzyp-çyzyp aýdaýyn. Uly ogurlyk etjek bolsaň, şu zatlary şeýdip ýapmaly. Bolmasa, ýaňky ogurlyklaryň göti açylýar. Özem ertesi açylýar-da. Bu ogurlygam ummasyz uly ogurlyk. Ol siziň o kiçjikge ýaňky magazindan näme ogurlapdyr, towuk ogurlapdyr. Ýag ogurlapdyr. Ýag ogurlapdyr, o biledi. gymmat satypdyr ýa-da üstüne para alypdyr diýen ýaly gijijek, ýa gözi ilmeýän ogurlyklar barada gep olarda däl. Gep Türkmenistanyň baýlygynyň mukdaryny aýtdyk. 52 trillion dollar. Ýöne köçä dagaňda şolar ýaly nemesi, resursy bar-da. Ine, şo o bir gaty ullakan zat-da. Oň ululygyny men ýene-de bir sapar düşündirip aýdyp bererin. Ine, şo taýdan şo uly ogurlygy etmek üçin 30 ýyl sizi informasiýadan, bilgiden mahrum edip jemgyýeti doly degradasiýa bolar ýalak derejä ýetiripdirler-de. O degradasiýa diýmek näme diýmek? O düşünjesiz beýlesine beýlesine göz garaýşy ýetmeýän o bir jahil nemesine getirilen millet bolýar-da. Ol informasion wakuumda on-on bäş ýyl saklasaň jemgyýet şoňa öwrülýändir. Şu wagt biz size kän zady ýa birinji klasdaky çaga gürrüň berişi ýaly gürrüň berip ýörse, ýöne bu zatlar öz-özünden görnüp duran zat bolmaly-da. Käte men öz-özünden görnüp dur-a diýýän bolýan, size şeýle gelýändir diýýärler-de. Ondan bunu düşündirmek üçin bir topar terjimeçi ulanmaly bolýar. O-da ýeterlikli däl bolýar. Üç-dört sapar ondan o ýanyndan, bu ýanyndan, aşagyndan, ýokarsyndan gaýtalap, çeýnäp düşündirmeli bolýar-da. Bolmasa, ýaşap ýören ýeriňiz siz menden has belet bolmaly-da. Özem şoň awusyny, zäherini, görgüsini hemme zadynam görüp ýören siz, men däl. Meň ýaşaýan ýerim belli. Ol men jennet ýalak ýerde ýaşaýan. Daş-töweregim köl, dag, tokaý, howasy pyryl-pyryl, suwam şondalak. Men ýaňky size janym agyryp neme diýende, näder bir sany tema degip geçjek. Buny doly gutaryp bilmez, kemine gutarmasak soň buny dowam etdirmeli bor. Bu gaty ullakan. Özem siziň ykbalyňyza her biriňizi göni degişli, ondan ýeke siziň nemäňizem däl. Şu wagtky dogan, ýa indi dogjak göwräňizdäki çaga çenli täsir edýän, özem gaty erbet täsir edýän ýagdaýlar barada gürrüň etmekçi-dä. Bu bir aýylganç zat. Onnoň ýene-de muň bir aýylganç nemesi bar. Ine, Mary Azawt zawod diýip bir zawod bardyr. 84-nji ýyllarda nämä girdi-de. Şo azot zawody 20 ýylda şoň nemesi srogy, işleme srogy 20 ýylda. Nä 84-nji ýyldan bäri näçe ýyl geçdi? Ýa iki srogyny geçdi. Srogyny hem artykmaç bilen geçdi. Indi ammiak selitra ammiak çykarýar. Şo taýda şoň iki sany uly, iki däl, birnäçe nemesi bar, ýomkasy bar-da. Şol ýarylsa, ýaňky azot nemesi partlaýjy maddadyr. Ýa dünýede uly partlamalarda ulanylýan zatdyr. Hawa. Şo partlasa, o Nagasaki, Hirosima diýip atomly bombaň atylan ýeri bardyr. Ýaponiýada 45-nji ýyl. Şoň möçberi Mary üçin şondan az bolanok. Maryny ýadyňyzdan çykaraýyň, tep-tekiz edýär. Şo taýda janly-jandaram galanok. Buny size ýöne gorkuzmak üçin aýdamok. Bu real bu gün bolmasa ertir, ertir bolmasa birun. Be Beýrutdaky bolan waka şol dälmidi? Beýrutdaky bolan waka şol, edil şol, özem türkmeniň nemesi bolmagam mümkin, maly. Ha, şeýle tarapam bar. Mana ony ekrana getireli. Hawa, sebäbi gemiden gämi. Batumiden ýüklenipdir-de. Hmm. Ondan özem Moldawiýaň Moldawiýa guýrukly ýa-da ekipažly neme gämi. Özem 2020-nji ýyl kemine bir uzagam däl-de. Pandemiýaň başy. Şu ýarylýan nemäni bir seredip görüň. Hmm. Näme şu dünýede 4-5 ýerde ýarylan şular ýalak neme. Şuň iň ulusy şu. Ýöne Türkmenistandaky Azot zawodyndaky ýaryljak neme şuň 7-8 essesi kemine. Indi bir no neme goşaýyn Sapar aga. Ine şu partlama boldy ine şu Beýrutda, Liwan ildeşlerimiziň köpüsi bilmeýän bolsa Liwanyň paýtagty Beýrutda partlatdy şu. Şondan soň häzir hökümet ýok adam şekilli. Ykdysadyýeti çökdi. Hawa. Otstawka gitmeli boldy. Hawa. Ykdysadyýet çökük. Entegem özüne gelip bilenok. Hawa Sapar aga. Ine Marydakam şeýle bolýar. 1000 ton ýaňky selitra bar-da. Hmm. Ýöne Türkmenistanyň zawodynda 1000 ton däl. O üýşýän wagty 7-8 müň tonam bolupdyr. Hmm. Onuň ol ýaňky nemäň içinde suwuklyk ol ýöne howa ýöne şeýle çykanda-da adam dem alanda eýýäm ölýär. O janly janlaryň hemmejesini öldürýär. Bärde muň ýaňky hem granul formasy ýarylanda şeýle ýarylýar-da. Özem oň ýarylmasy gaty bir kyn zadam däl, ýaňky gyzgyna 32 gradusa ýetende ýarylyp bilýär-de. Hmm. Oň ýaňky turogyndan hem iki esse kän işleýän ýagdaý bar-da. Indi buny näme üçin aýdýan? Bu bir bu bir bölegi. Ýaňky öňümizdäki iň agyr bolup biljek. Özem şu gün ertir, birigün, haçan bolsa bolaýmaly. Hiç nemesi ýok. Çala ýöne ýaňky uteçka bolup nemedende-de bir çilim çekip barýanam bolsa patlap bilýär. Ýa-da bir ýaňky korotky zamykaniýe diýýär-de, elektrikden nemedende-de oň özünden hem çykyp neme edip bilýär, ýa gyzybam edip bilýär. Bu bir Ýa bu tehnologik normalaryndan eýýäm 20 ýyl mundan öň neme edilende bular ýaly zawody ýa rekonstruksiýa etmän doly işletmek özi iň uly jenaýatlaryň biridir. Ýöne buny rekonstruksiýa etmän kemine şular ýaly 5-6 sany zawod gurýarlar. Hmm. Ýa karbamid zawodlary. Özem milletiň ýaşaýan ýerinde. Hmm. Bu azot zawodyň işleýiş prinsipi bardyr. Ýa howadan, ýa kisloroddan em alyp şony amýagyny alýar-da. Hmm. Oň 70 kilometr töwereginde adam ýaşamaly däl. Hmm. Ol sen howadan alynýan zadyň öwezini hiç zat dolduranok alýar. Doldurýança hem wagt geçýär, neme geçýär. Ine şu Mary Azot zawodyň töweregindäki halkyň ýagdaýyna bir seredip görüň. Hemmesi keseldir. Indiki dogjak çagalar hem kesel bolup çykýar. O 2 kileden kän, ýa 2 kilo 300 gram iň kän ýa ululykdaky çaga dogýar diýýär. Şondan kän bolýan ýeri ýok, köpem ölýär diýýär. Adamlar bunu bilmeýän hem ýok diýýär. Taksä münseňem diýýär, gapdalynda ne men kakam şu karbamitden öldi. O nämeden öldi? Ýa ejem öldi, doganym öldi diýip, diýýär, her ýerde gürrüň diýýär, bunu bilmeýän adam ýok diýýär. Doktorlar hem bilýär diýýär. Muňa diagnoz goýupdyrlar, mary keseli diýip. Hmm. Aşgabada äkitýärler diýýärler, marylylar gowy seredip bilenok diýip, onuň mary keseli bar diýip diagnoz goýýarlar. Bunu ähli Türkmenistan bilýär. Ha, ýöne bunu şeýle bilýär. Indi günden diýen demä geleli kemine. Ha, mesele diýilýän zat ekrana gündeme gelmese siziň öz araňyzda taksiň içinde ýa çaý başynda gürrüň eden zadyňyz boşdur, hiç zatdyr, o zadyň bollugy däldir. Şoňa türkmen düýbünden düşünenok eken. Hawa. Olam näme üçin diňe şeýle öz aralarynda gürleşmeli bolýarlar? Sebäbi media ýok. Bu, bu bir. Bular ýaly mümkinçilik hem ýok. Buny halka bildirmeli giden gurluşlar bar-da. Olaram boş, gerek ýok. Men žurnalist, men näme diýýär, bulara ýaly zada düşünýänem ýok olaryň içinde. Owa, ýöne bir adyny ulanyp, ýöne şeýtanlyk edip ýören bir topar jahilmi ýa-da netleri başgamy? Ýa şu zatlary Sapar aga 7000, 8000 kilometr uzakdan durup aýtmaly däl. Içinde ýaşap ýörsüňiz. Dogan garyndaşlaryňyz ýaşaýarlar. Saglygam şolara gerek, Sapar aga gerek däl. Sapar agaň howasam gowy, suwam gowy. Şony etdirilenok. Halkam buňa kän bir düşünibem baranok. Aý howwa diýýär, başyna gelen çekmeli diýen ýalak bir tüýtlük. Gaty rahat neme diýýärler-de. Howwa buň günäkäri howwa biz ýaňky Berdimuhamedow aýdýar. Ýok. O-da günäkärdir, iň uly günäkär. Günäkär şu zatlary bilmeli, düşünmeli. Howwa halk bilen paýlaşmaly bilgili adamlardadyr. Şolaň günäsi şuny ýaňky ogurlajak bolup eden adamlardanam agyrdyr. Şoňa biziň nä milletimiz düşünenok-da. Owa gorkýas diýýär. Ýok, siz gorkaňyzok. Siz şeýtanlyk edýäňiz. Ol sen çagaň öňünde şolar ýalak zat edip bilýän bolsaň, ol sen gorky däl. Indiki dogjak çagalaryňa çenli ölme neme diýäňde. O taýda adam ýaşama mümkinçiligi ýok. Mary, Ýolöten şo töwereklerde hiç kim ýaşar ýalak mümkinçiligi ýok. O taýda zäher. O bu näme üçin bu da ýagdaýa getirýärler? Şoň üstünde gürrüň etmeliler. Oba Sapar aga genosid edýälerde ogurlyk etmek üçin şeýle bolýada nemäň aňyrsy. Genosidden hem erbet. Sen köküň gyrýaň a. Ýa şo taýdan dogjak çagalaň ýagdaýyna serediň ömür kesel çaga çykýar. Ha genetikasy bozulan. Olardan soň nähili çaga boljagy belli däl. Hawa. Iki kellelimi, üç kellelimi, ine Hindistan, Pakistanda dogulýar-a iki üç kelleli çaga. Näme üçin dogulýar şolar? Her zat bolup bilýär. Ine onam ekrana getireli Sapar aga. Siz gürrüň berip durkaňyz men ony çalşaýyn. Nämämize? Näme diýmän, ýa internetiň ýapyklygynyň düýp sebäbi şu. Kemine. Ne ogurlyk. Hawa, buny näme üçin şeý diýýärler? Ne gaz turba gidýär-de, gaz. Ondan gideni belli, geleni belli. O bir neme bolsa hasap sorajak. Käte tölýär, käte tölänok. Ol aňyrsyndaky resmi döwlet. O saňa resmi pul tölemeli. O sen ýaňky o taýdan pul çykarjak bolsaň, Sen otel gurup çykarmaly, ýene bir zatlar edip çykarmaly. Näme şu otellerem ne şular ýalak nemäň nemesinden gelýär-de. Orsýet bilen dawa bolupdyr. Näme bir neme çeşmeleň biri şeý diýýär-de. Şo içine neme ýakynrak adamlardan. O ýadyňyza düşýän bolsa, o bir 7-8 ýyllykda Orsýet ýaňky türkmeniň gazyny alman patladyp neme çekeleşikli ýagdaý bolandyr. O puluny tölemän näme şolar ýalak. Ondan bunu diwersifikasiýa edeli diýip şu zawodlara baş karbamid zawodlary, polietilen, propilen nemeler Zawodlary gurmalar, şularyň ýetjekisi bar-da. Mary, Maryda bir karbamid zawod gurýarlar. O Mary Azot öňem bardy. O Tejende karbamid zawod, Garabogazda, Magdanynda kaliý, o Türkmenbaşyda polipropilен, Gyýanly, Gyýanly Aşgabada gaty golaý. O polietilen bilen polipropilен. Indi şu ýaňky ikisi bar Türkmenbaşdaky polipropilен. Ondan Gaýanlydaky neme? Şundan çykýan at neme? Zäher. Hudaý saklasyn. Dünýäň hiç bir özüni neme edýän döwletlerde şu fabrikleri gurulýan däldir. Halk gurdurýan däldir. Buny nähilek ýerlerde gurdurýarlar? Ne Bangladeş ýalak ýerde, ýa ne Hindistan ýalak ýerde. Ne Hindistanda-da ne meň ýaňky aýdan sluçym bar, ýagdaýym. Şolar ýalak ýaryldy nemede Hindistanda. 600 müň adam öldi şonda. Hmm. Hindistanda. Tutuş Maryň adamy. Ýaňky şäheriň. Ýa-ni şu Azot Dawut ol ertirem ýarylyp bilýär kemine. Hmm. Mary diýen oblast, ýaňky welaýat düýbünden ýok bolup gidýär. Diri adam galanok şu. Iki goýunda malyna çenli gyrylýar. 100 ýyldan gowrak wagt o taý ýerleşibem bolmady soň gaýdyp. Onçasyny bilemok, o ýerleşende näme boljak, bu ýitgini kim göterjek? Onuň ýene-de bir aýdylmaly zat, ine şular ýalak zawodlar bar-da, polupropilen ýa neme. Türkmenistanda Şuňa ýa gurmala karar bermäle hiç kimiň hiç kimiň güýji, goly ýa-da hökümi ýetenok. Şuňa hiç kimiň şu zatlary gurmala haky ýok. O döwletde hiç kimiň, ne prezidentiň, ne halk maslahatynyň, ne beýlekisiniň hiç kimiň. Onda bular nämäň hasabyna gurýarlar? Ony bilemzok, ony şony gürrüň etmeli bolýar. Owa. Sebäbi bu bir ýaňky halkyňy gyrma, ekologiýany zaýalamak diýmek näme diýmek? Halkyňy ýok etmek diýmek. Özem Bu salnyş nemesi kemine. Ine Aýwazada otel gurýarlar-da. 5-6 milliard dollarlyk. 20-30 sany otel gurupdyrlar-da. Owa şu polipropilen zawody edil şu Aýwazada gurýar. Hmm. Göz öňüne getirip görýäňmi? O tak adam barar. Hmm. Bu buňa bu diňe şu babarap ýalak, ýa babarap ýalak kelle gerekde. Öň unitaz ogurlap ýören haýwan bu ogurlygam adam ýalak edip bilenoklar. Hmm. O otel gurup, oňa 5-6 milliard dollar harjap, oňa gapdalyna ýa dünýäde şu zawudyň bar ýerine Adamlar gezmäne de gidenoklar. Kemine ne internetden hemme zady görüp bolýar. Hawa, hawa. Ne Aýwada-da polupropilen zawody bar diýse, şo taýk ýeke turizm bar diýýär. Onda ol bulaň onuň üstüne aeroportdan ýapyp ýörler bular. Bulaň edýän zatlaryny adamyň, ýagny normal adam kellesi alar ýalygam däl. Bular oba şu otel gurup pul aklap, aeroport gurup pul aklap, şu maksatlar bilen edýän bolmalyda. O bu ýok, buň arasynda başga-da ýaňky araçylar hem kän. Ine, ýaňky Tejen Karbamid zawody bar, 250 million dollara salýarlar. Ýöne edil şol obýomdaky Marda karbamid zawody 1 milliard 250 million dollara salýarlar. Hmm, şol bir zat, şol bir näme? Şol bir zat, şol bir obýomda. Ýöne şony hasaplaňda, şo zawod 50 ýyl işlände-de Ýa özüni okupat edenokda. Şo baha bilen diýýän guran. 50 ýyl. Hmm. Ol, ol 50 ýyl işledi oň bolanok. Bunu demesi 20 ýyldan eýýäm doly rekonstruksiýa etmeli. Ýene-de şonça çykarmaly diýýär. Hmm. Soň ýene bir zady bar Sapar aga. Ine şu aýtdyň şu zatlar zyýanly diýdiňiz, o turist gelmez ýanyna otel gursaň diýdiňiz. Ýöne diýmek bunuň bir ýaňky şu önümçiligi eden wagtyň gapdalyna zyýan çykarýan bir nemesi barda maddalary. Dogry dälmi? Atyk diýilýär-de muňa. Türk dilinde atyklar bar. Indi ony nirä ýok etmeli? Mysal üçin Ýewropada gursaň ony e, gurduňam diýeli-de, soň ine o atyklary bir giden nemeler bar, olary soň näme etmeli? Hiç zadam edip bolanok dämi şo ýerde. Soň ine Türkmenistan ýaly ýerde. Ýok, bu dürli-dürli nemeler bar-da, bularyň hemmejesi bir meňzeş bir zat däl-de, karbamid zawod bilen azot zawody sen deňeşdirip bilmeýäň-de. Karbamid, o-da şo önümden, şol prosesden geçýär, ýöne ýa ýa karbamid moçewina diýilýär-de, 43, 46 prosent neme bolmaly ýa. Nemede azotda 26-dan 30-a çenli. Bu azot nemesi, selitra bundan partlaýjy madda ýasaýar. Ýa bir maşyn azody ýa Babarabaň edil orta arasyna döküp bir tere bilen garyşdyryp bir neme edip goýberseň babarak ýok bolup gidýär ýerinden, şu duran ýerinden. Ne bular şony etdirjek bolýarmykan diýende. Ne bular şolar ýaly zat üçin ulanýarlar. Ýa Beýrutda bolan ýar, ne partlamany gördüň-de. Azot şu. Ine Bangladeşde, Hindistanda Sapar aga şo işleri edýärler-de, bir giden ýaňky zyýanly önümçilikleriň hemmesi şo ýurtlarda edilýär. Bu o ýurtlaryň hem halky sowatsyz, düşünjesiz we ýaş ortalamasy belki 40, 40-yň hem aşagynda bolmagy mümkin. Näme ýaşanoklar. Jennet, jennete gider diýip ýörenler. Hawa, ine häzir şu taýda Sapar aga, ine şu häzir edil şu görkezip duran ýerinde derýalary zäherlenipdir. O içip ýa içiniň balygyny hem iýip bolanok diýýär-de. Ýöne şonda-da ine ýaňky näme mukaddes suw ýene näme diýip bir ybadatlary ýene nämesi bar-da. Şondan hem ine ýüz öwrenok-da. O din bilen Hawa, ine suw suwuň hapalananyny görmändirler ine şul adamlar. Bular ine şu häzir Hindistany görkezip dur. Indi Türkmenistanda-da şeýle bolaýmasyn? Ýok, bolan Maryň ýagdaýy, ýa Ýolöteniň ýagdaýyny alaýly, hasam beter. Ýolötende ýa ol Gaz känleri bar ýataklary. Gaz çykýan ýeri. Biziň gazymyz ýa kükürtli gazda. Ony arassalamaly. Ýa gaz arassalaýjy nemeler bar-da. Oň kükürdi çykýar-da. Alýarlar. O kükürt o döwür zäher. Ony ulanyp bolýar. Oň ulanylýan ýerleri bar-da. Sen şo kükürdi ulanar ýalak, şony utilizir edip biler ýalak mümkinçiligiň ýok bolsa, ýa şo mümkinçiligi döretmän, sen şo taýdan gaz çykarma nemäňi ýapmaly. Ýa ony etmeli, ýa buny etmeli. Sebäbi Ýolöteniň halkam ýuwaş-ýuwaşdan Ýaňky Mary Azot zawudyň töweregindäkiden hem beter bolýar-da. Oň töwereginde ýaşar ýalygam däl. Özem adamlar ýaşaşyp ýör, seslerini hem çykaranok-da. Şo taýdan suratlaryny iberiň zadyň diýdim, düşünenoklaram bular. Näme surat? Adamlary şo derejä getiripdirler-de. O ylymly bilimli adamlaram seslerini çykaranok. Ýa karbamitden öldi diýýär-de ejem. Ol adynam goýýarlar. Ondan bu nähili berildi hemme kişi bilýär diýýär. O jan kime gerek? Siziň o janyňyzyň bir degeri, inemesi ýokmy? Bahasy, bir e, gymmaty. Bular e, janlaryny muta berýärler. Hiç bir demesiz. Ondan e, şo taýdan ýol ötende ýa-da baryň agzalýan ýerlerinde jaý saljak bolup on-on bäş ýyllap Türkiýede batrakçylyk edýärler-de. Ondan şol ýa awuly ýerde, zäherli ýerde ýa şo gazananyny jaý salýarlar. Hmm. O taýda adam ýaşar ýaly däl. O şu zatlara bir adamlaň ýa akyly, pikiri ýeter ýaly Bolmaly-da welin, mediadanam mahrum edipdirler. Ol iki sany haýwan buduny diýip ýören, tans edip aýdym aýdyp ýör. Bu zatlary ondan gürrüň edýän adam ýerem ýok, mümkinçiligem ýok-da. Hmm. Her zat, ýa-ni dur asmanyňyz, asmanyňyz dur däl. Şu. Bolmasyn. Ol bolanyny hiç kim dilänok welin şu Maryda bu gün bolmasa ertir bolaýmaly-da. Bu awarin ýagdaýda. Hmm. O srogly, iki esse srokly, ony işledip bolýan ýeri ýok. Hmm. O sähel zadan, o näme bahana boljagam belli neme däl. Onu goranybam bilmeýärler. Howa gyzsa-da patlap bilýär-de. Eýýäm olar onda munda eýýäm gaçyryp ýören bolmaly nemäni. Amýagy. Ýok gaç. O amýagam çykanda zäher. Ýöne patlaman açylanda-da zäher. Hmm. Ol ne Kakageldi gürrüň berýär. Ine onuň töwereklerinde-de bar-da. Şeýdip diýýär, ertir çykýaň diýýär. O şeýle ýaňky görnenok diýýärdi aňry bäri. Şu duman, tozan ýalak bir neme bolyp dur diýýär, şu zawod tarapdan gelýär diýýär. Şu diňe o e, gün çykyp duran, e, çykyp barýarka has gowy görünýärmiş-de. Şonuň ýaly ýagdaýda soň daş töwereginde hiç ot zat, e, hiç zat bitenokmyş. Soňabaka diýýär, biraz uzagyndaky Neme öýler bar diýýär-de howluly. Şolaryňam diýýär howlusyndaky agaçlar gurat diýýär. Şo zawoda ýakyn. Hawa. 70 ýaňky adam ýaşaýan ýerden 70 kilometr ýaňky normalar bar. Öň gurlanda töwereginde adam ýokdy. Men o gurlup ýokan bilýärdim-de. Bir gyrasy çöldi. Oba süýşüp barýar. Oba. Şo taýyp barýar. Özem Grese ýanaşyk edip saldylar şo ýa ekonomny bolsun diýip. Sowet döwründe-de sen öleňde, ýiteňde olaň näpiňine. Ýok, şu wagt şäheriň içinde ol zawodlar. Indi bu bulaň görgüsi bir kemine. O pulam Türkmenistana girenok. Türkmene galýany diňe şoň zäheri bilen awusy hemem görgüsi. Hmm, kim bularyň eýesi kim? Şu zawodlary gurdular. Okey. Önüm niräk gidip, pul niräk gidýär? Ine, ýaňky ogurlyk üçin edilýär diýeniniň subutnamasy. Şu zatlardan halk bir köpük peýda görenok. Ýurduň resmi bankyna girenogam şu pullar. Onda bu pagtanyň täze bir görnüşi bolýar-da. Pagtaň zadyň dagany neme, ýa diňňände melek diýerler-de. Hawa. Indi Bu ýene bir beýleki tarapy bar Kemine. Ine sen dökün çykarýaň şeýle. 4-5 ýerde gurupsyň. Biziň döwrümizde bu fabrikler ýokdy. Biziň döwrümizde diňe Mary azot zawody bardy. Onam rekonstruksiýa etmeli şo wagt mesele goýupdyk. Doly näçe milyon nemesi bardy, bize degişlidi. O awarin ýagdaýda rekonstruksiýa etmeli diýip, o şolar ýalak mesele galdyrýardyk. Ýa 94-nji ýyllarda. Ya doly entek surogum geçmäkä. 10-12 ýyl işländir, işlän boldy. O sebäbi bir zat etjek bolsaň öňünden ýa galat edip başlaýaň-da. Birini proýekt ýöretip, birini ýene-de biri oňa taýynlyk görmeli. Ýa başlaňda-da, başladym diýeňde 4-5 ýyldan başlaýaň-da. Bir bir ýerden puluny tapmaly, neme etmeli. O zatlaryň hemmejesiniň surogy bar. Samolýotlar. Her detalynyň bir surogy bardyr. Şo surogynda şo detal çalşyrylmasa samolýot uçýan däldir. Bu zatlaryň hemmejesiniň düzgüni, tertibi bar. Ýaňky azot zawodam samolýot uçurandan has jogapkärçilikli. A ýöne işledibereli yzynam Alla alyp çykar Sapar aga. Şeýleräk bolmaly. Ol Allasy o hemme kişi birden jennete gidýär o taýda kemine. Ýaňky Şu Mary Azot zawodynyň goşundyndaky neme patlasa kemine Mary diýen welaýat galanok. Mary Ýolöten durşuna gidýär. Bu taýda 10-15 ýyllap janly jandaram ýa ösümligem görmeýär. Oň howpy şolar ýaly howpy bar. Bu. Babaraplylar bilmedim bular ýaňky bir haýwanam bulardan menä zekimikän diýen. O bu halkda näme günä bar indi şony bir düşündirip bersinler. O sen ogurlygyňdanam biz ýaňky neme däl sebäbi kemine şu gazy ýeriň altyndaky üstündäki hemme zady gerek bolsa alyň diýip mugt bereniň ýa türkmen üçin peýdaly. Bulaň ol janyndan malyndan neme tohumyny gyrýarlar bolmasa. Näme Mardan sagdyn adam çykýan däldir. Keseldir. 80-90 prosent. O köpüsi menden ýaş bolun ýöne hykgy çok edip Evet, öldü. Köpüsem ölüp gitdi. Yani bulan pullaram ölýär. Yani telewizorda aýdym aýdyp ýören samsyklar bar. Olaň çagalaram ölýär. Şolaň çagalarynyň maladasyny edýär. Şo howany sen saklap bileňok, saýlabam dem alyp bileňok. Ne şu wagt ýagdaýda, şu wagt ýagdaýda Mary ýol öten nemesinden adamlary göçürmeli. Özem sroçny porýadka göçürmeli. O zawodam ýapmaly. Sebäbi ýaňky Beýrutyň 10 essesi azyndan şondalyk patlama bolýar-da. Ondan ýa Beýrutda patlanda hökümetiň oňa bir dahyly ýerem ýok-da. Ýöne hökümet otstawka gitdi. Mejbur bolup gitdi. Ýa biz ine şulary Mary göge uçansoň çalşyralym ýa öňünden çalşyralym. Mesele şonda alak mesele goýmaly. Buňa nä ýeke men ol Berdimuhamedow zat diýemok-da, şu Halk Maslahatyndaky oturan adamlar bar-da. Nä birinji günäkär şol adamlar. Şo taýdan düşünýän, düşünemok, näme edemok diýip, o türkmeni telpek görkezip, o samsyk nemeler, ýeňil kelleleriň telpegini görkezip, beýdip allap propaganda edip, munuň gözüni garysyny bulaşdyryp ýörler. O türkmen şu propaganda nemesinde telpekli ýaşuly görkezilýän bolsa, eneňizi ugrat diýip şony düşünmelisiňiz. Telpek görseň gaç diýýäňiz bu. Owa 140 ýyl ulanyp gelýän bulaň nemeleridir, şu priýomlarydyr. Türkmeni gaty gowy Şu wideony hem görkezeýin, bir wideo bar. Ýaşulyny görkezerler telpekli, sowatsyz. Owa. Türkmende-de ýaşula uly hormat bar, näme bar diýibem ol hekaýalaryny hem ýetirýärler. Owa. Ana, şu ýaşularyň arkasyndan bolýan zat şu. Ha, Sapar aga. Ors şuny 140 ýyl ulanyp gelýär şu telpegi. Kemine. Bolmasa türkmeniň özem bilýär. Ýeňil kelleli keçe telpek diýip ýa-da tirkme telpekli ýeňil kelleli türkmen diýip. Adynam bilýär, nemesinem bilýär, ol ýöne ulandyrýar. Hmm. Nädip owa? Men häzir men nämäni getireýin Sapar aga? Köne döwrüň telpegini. Owa. Şu taýda-da o telpekliler bar-da. O ýylyň näçinji ýyl? 74-nji ýyldyr, ene. Hawa, epesli ýyllar-a bar öz-ä. 74 hawa, 74-nji ýyl. Telpekli ýaşulular çykyp orsy garşylaýardy. Ony ýörite görkezýärler. Bu bu näme üçin? Türkmeniň ýaňky ors bilen propaganda nemesinde telpeksiz geçen ýeri ýok. Ine şu zatlar hemmesi üýtgänok şu gün bar aýna şu zatlaryň hemmesi. Hawa. Alkyşlap hemmesi bir meňzeş. Bir agyzdan zatlar. Bolýar Sapar abi dowam etsin o biz gürrüňimize neme edeli. Neme kemine ýa biz taryhymyzam bilemzok, şonuň üçin hem netije çykaryp bilemzok-da. Ýa türkmen 16 imperiýa urdy diýip hekaýalar bardyr türkmenleň, türkleň hemmämiz bir millet bolansoň, o da hakykatdyr. 16 sany imperiýa Gurlandyr. Ýöne on altyndan ýykylandyr. Ony kim ýykandygyny soranoklar-da. Ony türkmenleň ýa türkleň özi. Nähili uly bolanam bolsa. Özi ýykýar-da. Özi içinden. O içinden nädip ýykylýar? Içinden bir jaýy başa geçende o yzy ýok bolup gidýär-de. Hmm. Näme şu Türkmenistanyň warianty edil şonalakdyr. Jaýy ýokaryk goýduňmy, o, o millet bitdi gider. Imperiýalar ýykylýar, o döwletçi beýlede dur. O ýykylmaýan nemeler näme, nädip durýar? Ne Amerikan bary ýogy ýaşy 300 ýyldyr. Ha, 300-e de ýetenok diýeli biz oňa. 200 200 diýip alaly. Aha. 250 diýip, o ýyldan bilýäs bol ýöne. Dünýede iň güýçli, iň baý dünýä höküm sözü geçýän döwlet bolup otyr-da. O nämäň esasynda? Bularyň artyk gazy bar. Ýa pagtasy barmy artyk? O pagta ekýärler, ýöne adam ýalak ekýärler. O nämesi bar? Nä, bu bar zadynyň bir esasy bir zady bardyr. Ýa ýargy diýýär-de. Adalat, kanun Kazyýet, sud. Üstünligi bar. Owo. Ýa şoň üstünligiň demesi nä, şoň sütünidir. Şo bolmasa Amerika Amerika-da bolmaýar. Ýa-da nä neme bardyr, Gollandiýa. Ýumruk ýaryp ýer. Mary oblastyndan hem kiçi ýeri. Hmm. Amerikan öndürýän önümi ýalak, Amerika eksport edýär. Iň uly eksportýorlaryň biri gök önümi nemesinde Amerika. Ýumruk ýalyjak. O nämäň esasynda? Ýa şu kanunyň üstünliginiň sebäp nemesinde. O başga zat däl. Onuň nebtem ýok, gazam ýok, hiç zadam ýok. Şu kanunyň üstünligini o berjaý etmeseň, üpjün etmeseň, ýa kanunyň üstünligi diýmek hemme zadyň düzgün tertibi, ýoly ýodasy diýmek bolýar-da. Onda Putiniň propagandasy ýalan bolup çykýar-da, Amerika, Ýewropa ýykylyp dargaýar diýýän. Ýok, kanun nemesi işleýän ýerde dargama mümkinçiligi ýok. Şo kanun işlemän başlansoň dargaýar diýýän. Onda Orsýetiň içine seretmeli-de biz. Şol işlemän nemeden soň başlaýar. Orsýetiň içinde kanun ýok. Türkmenistan ýaly. Ýok. O agzlary çörege-de ýetýän däldir şoň üçin. Ýetmese mümkin däl. Ösüşi üpjün edýän şodur. Bizde şo ýok bolsa, türkmeniň betbagtçylygyny üpjün edýän şu kanunsyzlykdyr. Muny ine ýa Türkmenistanyň mejlisine, ýa Halk Maslahatyna, o prokuroryna, süýdüne, gatygyna, beýlekisine degişli zatlardyr. Ine siziň garyplygyňyzyň ösmeýän ýagdaýlarynyň düýp sebäpleri şolardyr. Ol siz ony o Berdimuhamedowdan plandan nemeden gözläp nemedip görmäň. Şony üpjün etmän beýleki zatlary üpjün edip bolýan däldir. O daşyndan spesialist getireňde-de kanunyň işlemeýän bolsa hiç zat bolýan däldir. Sapar aga indi bularyň düzelme mümkinçiligi-ä ýok. Ýaňky aýdan zatlaryňyzyň. Ony nädip çözmeli ine muny halk nädip çözmeli? Ýaňky ýa şu Mary ýarylan soň o bularyň özleri gaçyp gider. Ýa ýarylmakan siz gidiň, biz bunu ýarylmazynyň öňüni alaly diýmeli bolýas biz. Bu oýunjak zat däl. O hakykatdan hem şu zatlaryň nemesi türkmeni bitirýär. O şu ýarylmanda-da şu taýdaky howaň nemesi bar-da. Şo bitirýär. Aha. Ol e, ýa üstüňden bomba ýagdyryp duran ýalak däl, ony ýuwaşlyk bilen ölýäň-de. O sen öndürýän nesiliň hem ýarym sag, ýarym adam, ýarym janly hmm. diýen ýalak neme ýetýär. Özem bu bilinmeýän zat däl, türkmeniň doktorlarynyň 99 prosenti şu zatlaryň hemmejesini bilýär. Hmm. Ýöne näme üçin seslerini çykaranok? Ine, biziň betbagtçylygymyz şol. Öz aralarynda heleýleriniň arasynyň ýanynda gürrüň edýändirler. Ol hiç zada ýaraýan däldir. O şoň üçin ýaňky şulara metbugaty halka informasiýa, bilgi ýeter ýalak derejä ýetirtmäge mejbur etmelidir. Ýetmese şu ýaňky bir üç-dört maşyn azody ertiň gapysynyň agzynda partladyň, ýok bolup gitsinler. Şoňa hakyňyz bardyr, bolmasa özüňiz partlaýaňyz. No. Bu oýunjak zatlar däl bu zatlar. Ýurduň içini ýöne durşuna. Hmm. Daş töweregi ýöne aw pulna bular iýer, onu başga da kim iýen bolsa şol iýendir. Ýöne türkmen bu awusyndan başga, zäherinden başga hiç zat galanok. Hmm. O biz dünýäde dördünji ýerde gygyryp aýlyp ýörüň, dördünji ýeriň nemesinde siz bolýan zady getirip görüň. Dördünji ýeriň niresinde sen diýip soramalyda bulara. Hawa, şo zadyň hiç biri bolmanda sen şu günki ýagdaýyňdan gowy ýaşaýaň. Hmm. Şeýle bir neme barda Sapar aga. Ýadyma düşdi, ine Ýewropada 70-nji, 80-nji ýyllarda eko nemeleri başlaýardy, ekologiýa bilen baglanyşykly hereketler başlaýar. Soň köp e, zawod, fabrikler bar, ýaňky gurumly, ýene nämeli gara e, ýaňky tüsseler çykarýan. Zawodlar bar, soň adamlar şolara düşünip başlandan soň diňe o protest edýärler bulary. Soň filtr dakdyrýarlar. Filtr hem gaty gymmat ekeni o. Dowamly çalşyp durmaly. Soň şo kanun çykarýarlar filtr dakmaly diýip adamlaryň talaby boýunça. Soň şo zawodlar işläp bilmeýär. Filtr bahasy gymmata gelýär-de. Soň şolar şo zawodlaryny ýapyp başga bir ýurtlara göçen bolmaly-da. Şu Hindistan, Bangladeşlere. Bangladeşe, Hytaýa, ne Türkmenistana şo ýa musurka döndü-de. Şo çöplüge döndü. Sebäbi ýaňky polipropilen zawod Bar polietilen bilen. Şuny koreýler mut gurup berýärler. Hawa. O ýöne biz 4 ýyl, 5 ýyl önümini aljak diýýärler, ondan taşlap gidýärler. Ýenedem 5-6 ýyl işländen soň o zawod derde ýaramaýar. Ýok, ýaranda da oň awusy nemesi ol puluny alýarlar, gidýärler, puluny 3 esse, 4 esse edip alýarlar. Ýöne ýaňky araçylar bar, Buňam araçylary bardyr. Hmm. Bu araçylaram ne görseň Ahmet Çalykdyr, ýa beýlekidir, ýa Makarowdyr, şoňa meňzeş pirtaşlar, mirtaşlardyr. Hmm. O şoň üçin bahasyny çişirýärler. Olar şu aradan şo bahasyny alýarlar. Hmm. Dogry. O zäherem ýa türkmene galýar. Hmm. Ee, soň Sapara indi ýaňky zäher türkmende galýan ýerinden dowam edeli. Indi Ýewropada filtr dakdylar. Soň filtriň bahasy gymmat bolansoň taşlap gitdiler. Ýewropany diýdim-ä. Indi Türkmenistanda filtr dakmana gerek ýok. Ine Marynyň halkynyň Mary keseli diýeli muňa indi bizem şo öz goýan atlaryny näme edeli. O Mary keseliniň Aňyrsyndaky sebäp şol. Filtr dakmaga gerek ýok, sebäp goýun ýaly halk barda o taýda. O filtr dakmalymy öl, ölse-de aý Allahdan geldi diýýärdi ol ýanyndaky duran azot, karbamid ýene näme zawodlardan geldi diýip aýdanok. Biz bir ýerli diýýärde. Biz bir ýerli halkym o. Nämäni iýmelidigini aýdýarlar. Hawa. Gaty üýtgeşik bir neme. O halky bitirýärler Sapar aga. Deme edil şu ýagdaýda Kemine, ine şu wagt ýol ötenden Seýdiden neme gaz gidýär-de Hytaýa. Şoda durmaly. Tä şu ýaňky gaza çiskaň nemeleri bar. Kükürdi çykaran dag ýalak bolup dur diýýärler. Şoňa täre tapylýança Şu şo taýda bir sagadam durmaz ýalak ýagdaýa getirip, şony utilizasiýa edýän önümçilik ýa proizwodstwo ýa-da alyjy, tapawudy ýok. Şo meseläni çözmän Türkmenistandan ýeke kub metr gaz bir ýerik gitmeli däldir. O satylanda-da ilki bilen şo meseläni çözüp soň gazy transportirowka berilmelidir. Bulaň mesele çözüşlerem ermenileňki ýalak-da, syrtdan başlaýarlar bular. O ermeniler ýene-de düşünmändir diýýär. Ýene bu gezek Hindistandan ýarag alyp başlapdyrlar. Ýa aldylar. Bu hakyky ermenileriň çözüşi ýaly problema. Jan howluna neme diýýärler. Ondan ine şular şular ýalak zelel edip, ýa halkyň nemesinden pul gazanýarlar-da, ne babaraplylar. O bu halk gaty kökli halkdyr. Babar Abdylla, siz şuňa düşüniň. Bu zatlara düşünýän ýeke Sapar aga däldir. Sapar aga 30 ýyl mundan öňem düşünýärdi. Ýöne siz bir görüň, halk käbir zady ýaşamasa, aýdanyň bilen nemedenokda. Biz aýdyp otyryn. 25 ýyl mundan öň şu Mary azot zawodyny doly rekonstruksiýa etmeli diýip, şolar ýalak teklip bilen öňünden, entäk ýene-de bir bäş-alty ýyl nemesi bardy, srogy bardy. Bu zatlara ýa türkmeniň akyly normal işleýändir. O sizi şu zatlary iýdirer öýdýän halk. Ha? Babar Abdylla. Siz bir beýniňiz barmy? Ne, men 3-4 sapar aýtdym, ýa bir topar şular ýalak aç gözi o jesedini öňünden geçirdiler diýsem, bular ýa diri gezip ýörmükä? Ýok, o dünýede şu wagt jennetden ýa jähennemden bir tapawudy ýok. O dünýä gitdiler. Şu aç gözlükden, nemelikden. Niýaz birinjisi o dünýäde ýatyr. Gapdalynda neme bardy, ýaňky Akmyrat Rejepow diýip. Adamlar gorkuzyp, ürküzip, neme edip ýören neme. O-da şo taýdan. O beýlekilerem sanasaň nemesi kän. Indi Berdimuhamedow diýýär, şu maşgala diýýär. Şo seň adyny agzanlaň diýýär, hemmejesini goşaňda-da şolardan kän ogurlyk etýärler diýýär-de şu. Owa, olar-a o taýda ýatyr, sizi nirä ibereli? Näp? Näp biz dilemmaň öňünde durus, ne halk, ne şulary siz derhal näçe çalt çalşyp bilseňiz, şonça-da abat galarsyňyz. Şular döwletiň bir gyrasynda, ýöne diri gezip ýörselerem, şo döwletde, şo ýurtda hiç ýeňde ýaşaýyş ýokdur. Siziň şu wagt ýaşaýan nemäňizem ýaşaýyş däldir. Bu ýaşaýşyň nämedigini bilmez ýalak derejä getiripdirler sizi. Başga nemäň arassa howaly ýeriň türmesinde ýatanyňam neme saglyk üçin peýdaly kemine. O dem alýan ýeriň awa. Özüm ähli Türkmenistanyň içine aýlanyp çykypdyrlar da. Ýok oblysy ýok. Nämä çenli Türkmenbaşa Garabogaza çenli ýetipdirler de. Ýerem berişlerine. Onda pagta ekdirýärler. Şu zatlary zawodlar guransoň hasylynyň 10 esse daha köpelmeli ýalakda. O dökün dälmi ol? O dökün. Ýöne bu geň diýmesi, ýa pagtaçylar şolar üçin gerek döküni daşyndan getirýärler. Hmm. Bu nädip bolýar ýene? Diýmek Türkmenistan eýesi däl bolýar-da bu nemeleriň. Hiç bir zadyň. Hiç zada biz düşünemzok. Ýa ýöne şulaň nemesiniň puly Türkmenistanyň bankynyň içine-de girenok, resmi nemäň içine hem aýlananok-da. Ildeşler ýalňyş düşünmesin, ýaňky karbamid şol bir wagtyň özünde hem dökündir, hem partlaýjy maddadyr. Ýaňky raketalar, bombalar şondan edilýär. Partlaýjy maddasy eýlekli azody, selitrasy. Şu şol nemelerden gelýär-de. Ýagny Türkmenistanyň içinde hemme zat bar diýip göz öňüňize getiriň. Özem islendik wagtyň diýýär, bir maşyn, iki maşyn alyp bolýar diýýär-de. O-da partlaýjy madda. Hawa. Ýok partlaýşyna menä ýaň wideoda görkezdim-de. Sapara indi bundan soň bular bermezler. Hawa birleriniň eline düşer partlaýjy madda ýasar. Hawa bizi howa uçurar diýip. Ýok ýene ýaňky azot zawod. Hawa. Şoň üstünden bir ulurak guş uçsa-da partlaýar. Hawa. Hmm. Ýöne ya ganatyny gatyrak demedip ya çünkü bilen hmm. ullakan sisterneler da bu gaty neme ýalak Marsdaky nemeler ýalak gaty uly nemeler. Hmm. Ol, ol bir däl iki däl ol bir näçesi bar da. Hmm. O da bir patlar hemmejeden patlamaly. O skratda duranlary bilen bile patlaýar da. O taýyny ýöne çöwrüp taşlaýarlar. Mary oblasy ýok diýýär. Gynandyryjy. Gaty gorkunç zat bu zat. Bu, bu zatlara akyly nemesi ýetenok sebäbi jahil. O düýnki unitaz ogurlap ýören adamyny siz başyňyza getirip nähili arkaýyn ýatyp bilýäňiz siz men şoňa düşünemok-da türkmene. O gözi ýüzem aýdypdy welin ýöne ýaňky sijili belli. Yani Dogry. Ne, ne şu mesele barada o gaty ýaraly ýaraly maşgalalar kändir, başyndan geçirenler bardyr. Marda o Bir milliondan kän halk bar. Içiňizde bir adam ýalak adam ýok, bardylar. Bir ýaňky ikini ikä goşaňda dört bolýanyny bilýän, şoňa düşünýän, o käbir süňki nemeden syrtyňdan çykýan ýa çykmaýan nemäni ölçerip bilýän, etiňize seredip bilýän ýeke marly adam galmadymy siziň namysyňyz, aryňyz nirde siziň? Gyrylýaňyz siz. Bu oýunjak zadam däl bu zat. Älem bulaň bolşam. Hawa soň Sapar aga partlasa täze Türkmenistanda Mary diýen bir halk bardy şonuň geninden gözläp ýörmelidä. Täzeden neme etmek üçin. Hawa jenazany tutar nemeder ýörer ne ýaňky Ýer titränini belläp Hawa, bir, bir tirämiz-ä ýok bolup gitdi diýip. Hawa. Bular şoňa çenli e, gorkýar diýip gezip ýörjekler. O şu wagtky ýaşaýşy bu ýaşaýyş däl. Bu bir şeýdip ýaşandan ýaşaman geçip. Men özüm bolsam şeý diýerin. Bu ýaşaýyş Bu şertlerde diňe haýwan ýaşap biler Sapar aga. Hawa, gynansam. Oňa da yrza. Ýöne o halky Sapar aga şu ýagdaýa düşürip bilipdirler bu gaty üýtgeşik. Näme? Nädip başarýarlar muny? Ýa türkmeni öwrenipdirler. Onuň şu inçe ýerlerini gowy işleýärler. Meni işläpdirler. Sapar abi müň ýyl mundan öň arabam öwrenipdir-de türkmene. Türkmen şeýle adam diýip. Ýa o wagt türkmen diýilmeýärdi-de, oguz diýilýärdi. Neme kemine ýaňky ýalňyş medeniýeti, tertibi, terbiýäni ýa-da däbi, dessury bir oturdyp bilseň, oň özi ýaňky otrisatel nemäň özi işini edýändir. Ine, özüň gürrüň berýäň psihologlaryň nemelerini. Ýedi-sekiz ýaşly çaga çenli, çaga ýedi-sekiz ýaşyna çenli ösmeli, bolmaly, almaly nemelerini alman, ýaňky gorky, ürki, Neme bilen terbiýelenen neme, soň hiç zat bolmaýanyny ne bu wagt. Hawa, bir ildeşimiz jaň edip oba şeý gürrüň berdi şonuň nemesinde. O ildeşim bolýan biz şu wagt nemede, Şwesiýada bu zatlary günde eşidýäs-de. Sebäbi agtyklarymyz sadyga ýatla gidýärler. Şolaň talaplary bar-da. Nemeleri. Şo taýda hemme zat görünip dur. Çaga şo nemäni almaly, şonam döwlet gorýar. Kanun düzgün neme goýupdyrlar. Žostkiý. Enesi atasy wally-wullusyna seredenoklar. Enesiniň atasynyň elinden janyny alyp goýberýärler. Olaram äkidip daýarhana sokýarlar. Sagam bolsalar. Çaga diýilýän zat ýa bir döwletiň ertirki gelejegi hem baýlygy. Dowamy Sapar aga dowamy bir zadyň do. Hem dowamy hem hemme zadyň ykdysadyýetiň hem şondan parahatçylygyň hem eşretiň hem hemmejesi şol gelejek nesiliň nemesinden. Aýlanyp duran çarh bir ýerinden kesseň gidýär. Ýöne bizem geň görýäs, ine şu taýdaky ýedi-sekiz, on ýaşly çagalaň ýa düşünjeleri. Şu wagtky Türkmenistanyň nemesiniň 40-50 ýaşly, 50 diplomly ýa-da doktorskiý unwanly nemeleň. Professorlar ýaly. Professorlardan gaty Hakyky şeýle Sapar abi. Dogry iş. Şeýleräk. Bunu gaty görmesinler. Bolun ýöne. Men aýdyp ýören zadym bar da. Men bu zatlaryň biriniň hem spesialist däl eken men. O içine de däl. Özüm aramda 7-8 müň kilometr şo taýdan habaram gelenok-da. Men aýdamda janym ýanýar-da. Nemämi saklap bilemok-da. Sebäbi e, hakyky ölüm. Özüm bir däl, iki däl. Bir milliona golaý adam ölýär şu taýda. Ynanmarsyň hmm. kemine. Ýaňky şular ýalak zady hiç bir wezipäň e, haky, hukugy, güýji ýetenok. Şuny eden bolsa şol adam şo taýdan ýok bolup gitmeli. O bu duşmandan hem erbet zat. Berlin smert diýýär-de. Ýuwaşlyk bilen ölme diýilýär. Ýa ölenden soň Sapar aga ýene O bir adam, iki adam däl, millionlap adam ölýär-de. Soň bunuň neslem dowam edenok. O tarapam bar. Hawa. Şonuň üçin güýji ýetenok diýenler. Şu konstitusiýa bilen şu zatlary kanun bilen şu zatlary etmäge hukuk berýän kanunam ýok, düzgünem ýok. Olar ýalak ýetgem ýok. Hiç kimde ýok Türkmenistanda. Dünýäniň iň erbet konstitusiýasynda-da şu zat ýok diýýäňiz-dä? Ýok, ýok bolmasy mümkin däl. Sen halkyňy nädip gyrarsyň? Sen ýa halkyňy gyrmak üçin birini ýolbaşçy edip goýarmyň kemine? Bu halky goramak üçin, o düzgüne salmak üçin, asaýyşy dikeltmek, etmek, işletmek üçin goýulýar. Hmm. Halky ýok etmek üçin goýulanok. Bular şol interneti ýapyp, ony ýapyp, mediany ýapyp, ogurlyk edýärler. O başga edýän zatlary ýok. Hmm. Ogurlyk. Hmm. Bular bu ýaňky ekologik zyýanly ogry bular. Ýöne ogram däl. Dogry. Nä illeşler o şu temany biz ýöne açdyk. Bu ujy bu. Bu nemesi detaly kändir. O sizem şu nemesini özüňiziň nemäňiz ýetmeýän bolsa o bilgisini ne kemine beriň, ýazyň, o ýa ses ugradyň. O şu gürrüňini edip gündeme çykarmalydyr. Nä gündem şoň üçin gerekdir. Gündeme çykmaýan zat ýok zatdyr. Asmanyňyz dury diýmäňe şolara neme mümkinçilik berýäň. Asmanyňyzam dury däl eken. O däl ekeni. Biziň habar kanalymyzda dury asman görünenok. Hemme ýer kynçylyk, ýitgi, garyplyk, açlyk bir giden. Ýeke o-da däl, dem alar ýalak zat galmady. Hmm. O bir gapdalyňdan Aral tozap ýatyr. O ekin meýdanlary tozap ýatyr. Ine pagta barada neme diýýärler? Pagtany ekmek günä diýip aýtdym-da. Indi pagtanyň aşagyndaky ýer bardyr kemine. Toprak bar-da. Ine topragy hususy eýeçilige berseň, şahsy eýeçilige. Şo ähli Türkmenistan boýunça ýaşaýan ýeriň neme ýer berlende hemme ýer berilýär, ýeke ekerançylyk ýeri däl. Şoň bahasy köçä zyňlanda bazaryň içinde neme edende 100 milliard dollar bolýar-da. 100 milliard dollar. Türkmenistana o soňky 30 ýylda harjalan 50 milliarddyr iň köp bolsa ine. Indi seret kemine. Şoň üstünde pagta ekýärler. 100 milliardlyk nemäň üstünde pagta ekýärler. Pagtaň näçe bahasy? Bir ýylky bahasy 500 million. Ýöne oň ýaňky çykdajysy ýok diýip hasap edeňde 500 million. O Sapara Indi 100 100 milliardy gazanmak üçin o 20 ýyl ýa 200 ýyl ýok, 200 ýyl sen pagta ekeňde-de o şoň tuwmasyny çykaryp bileňok-da. Hmm. 100 milliardlyk topragyň üstüne pagta ekip 500 million gazanýarlar, olam 200 ýyl. 200 ýyl. Çykdajysyz ýöne diňe neme deňde şonda alak neme bolýar-da. O bu zatlara akylyňyz ýetenokmy siziň? Millet. Ol ekmäniň peýdaly däl. Iň bolmasa deleliň ýok. Ýaňky şulara azot zawody, karbamid zawody salmana bahana bereňok. Men pagtam üçin gerek däl diýýän, götüňe sok diýýän ony. Karbamidiňem, beýlekiňem. Men bärde üzüm ekjek diýýän. Gül ekjek diýýän. Sen zadyň ekjek. O sen günüň kemine Türkmenistanyň günü ýaly gün o dünýäň köp ýerinde ýok-a. O günüň berýän zatlary bardyr. O dünýäň başga ýerinde hiç hem alyp bolýan däldir. Ne günüň berýän zady ne türkmeniň Eti bardyr. Goýnuň eti. Türkiýede-de et iýip ýörensiňiz. Ikisi deň däldir. Bu ne günüň berýän zatlary şol. Ýa-da gawun bardyr. Nemede gawun kän. Ispaniýada mysal üçin. Ýöne türkmeniň baharmany ýaly gawun ýokdur. Sapar aga onam bozupdyrlar. Gürrüň berdiler bu. Bozdular, bular bozmadyk zady ýok. Tohumy gaty erbet bozlupdyr diýýä, üýtgäp, bu tagamlaram üýtgäp, öňki ysam ýok diýýä. Şo derejä getiripdirler gawunlary. Jahili nemäň öňüne getirseň, hemme zadyň yzy gidýändir. Ol jahillik diýlen zat atomny bomba bilen deňeşdiribermelidir. Jehalet gaty, gaty, gaty aýylganç zatdyr. Getirip berjek zyýanyny ölçäbem bolýan däldir. Ne siz ölçäp bilersiňmi şu näki azot dagy dur partlasyn. Şoň çykdajysyny. Ýa belenini. Göz öňüne getiribem bilmeýäňiz. Bir adamyň ölümi tragediýa. O taýda 1 million adam bar. Ondan hem kän belki. Haýwanlaryň edip ýören zatlaryny men e, kemine kellämde neme edibem bilemok-da. Ol öz eliň bilen atasyň gelýär-de şulary. O beýle-de bir haýwanlyk bu. Ol halkyň puluny alyp, otel gurup, kemine öňünde-de polietilen fabrika gurmak. O nähili akyl bilen edip bolýar şony bir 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 düşünmän. Men aýdýan IQ testini etmeli bularyň birinji baran wagtymyz. Şularyň e, näme diýýärler? E, Türkiýede ähliýetli diýýär-ä. Ähliýetli ýagny e, mysal üçin maşyn sürmek üçin Neme alýansyňdyr eliňe? Ehliýet. Ehliýet diýilýär-de. Şo sürmäne ýagdaýy bar, sürüp bilýä diýlen neme. Bir sud edýän dokument-de. Indi şu IQ-syny barlamaly Sapar aga bularyň. Soň indi ähliýeti ýok, dogry dälmi? Bular birgiden iş edipdirler-de. Şular bilen iş eden adamlar bardyr Sapar aga. Aýna. Soň olaram ha, nämä çek bermeli. Sorag edeli. Kemine, şular bilen işleýän, onuň düşünip sesini çykarmaýan adamlar hmm. günäsi, ýa öz milletiniň öňündäki günäsi, hmm. şularyň günäsinden has agyr. Hawa, ine biz oturan ýerimizde bilýän bolsak, ol iş edip ýören adam has gowy bilýän ony. Içini ýaşap ýörler. Hmm. Gorkýas näme diýýäs diýýär. Hawa. Gorkudan da gorkup gorkmaly men. Gaty geň geň demeler. Ine, gürrüňimiz kemine bir tüýtlük emosionalrak boldy. Ýöne mesele gaty gaty wajypdyr. Men buny öňlerem kellämde neme diýen dälin şu ýa bir negatiw zatlary aýdyp ýörmek Halky gorkuzýan ýalak, neme diýen ýalak bolýar-da welin ýöne. Gorkmaýan ekenler bular aslynda Sapar aga. Aýdybermeli. Ine, ýaňky şu meseläni gaty giňiş çözülýänçä gündemden düşürmeli däldir. Şu mesele çözülmese Türkmenistanda ýaşar ýalak bolanok. Şoňa düşünmeli. Soňam ýene şunam aýdaly Sapar aga, ine jemläp başladyk ýaly düşünişim boýunça. Ine bu meselede hukuk tarapyndan ýene näme tarapyndan ele alynanda-da halk halkyň günäsi ýok Sapar aga bu taýda. Jezasyny çekmeli. Ýok, halky şu derejä ýetirýärler, neme ýetirmesiniň sebäbi bar-da. Informasiýadan mahrum etseň, halkyň özi şoňa ýetýändir. O şu ýaňky interneti näme üçin ýapýarlar? Ýa-da mediany näme üçin ýaňky serbest bir 50-60 sanak bir medeni kanallar nemeler o dünýäň bilgisini berip duran nemeler döränok bu güne çenli. Näme üçin şu zatlar gadagan? Adamlar bir ýerden bir zatlar öwrenmeli. Ol şony ýapýarlar, ondan halk hiç zada düşünmez ýaly neme bolýar. Ýöne bu düşünmän ýören halkyň içinde-de kemine türkmeniň zehini ýalak, ýagny genetikasy bir ýerlerden urup çykýan. Men bir küştçi barada gürrüň bereýin, tejenler tanýandyr. Çörre diýip bir küştçimiz bardyr biziň. Ýa bolsa bir ýetde klas bilim bardyr, adyna ýazyp bilenokdy görgüli. Şuny ýaňky küştde utan adam ýok. Bu kandidat masterleri, mejnarodny masterlerine çenli. Bizem şoň bilen oýnajak bolup birküç gün ýatybam şoň golaýyna da emet bolanok-da. Hmm. Zehine köpüň içinde çykýandyr bu zatlar. Hawa. Okuw okap öwrenen adamlaram däl. Beýlekilerem şolar ýaly türkmeniň içinden çykýan zat kän. Ýöne üstünden ýa azot ýagdyryp ýörseň, ammiak ýagdyryp ýörseň, o hiç zadam çykmaýar. Hmm. O bu zatlara ne akyl ýetýän adam kän. Ýöne bize näme üçin gerek diýip, özleri sesinem çykaranok diýip. Bu ýaşaýyş o başga birine gerek ýaly nemeleri bar-da. Aý jähendem bolýar. O sapara o ýaňky bir bar bilýän zadyň 50 zat bolsa şeýle bolýar-da. Bütün durmuşyň boýunça ýaşap geçirjek durmuşyňa 50 sany zat bilen geçirýäň. Olaryň içinde o çörek bişirmek, o iýmek, soň şony. Ýene bir iki sany o bişirýän nemesi bardyr, ullakan bir e, kuhnýasam galmady milletiň. O soň öýlenmek, çaga etmek, o arak içmek. Bilýän zatlar şo, şoňa getirýär-de, ony. Şo ýagdaýa getiripdirler-de. Siz şundan aňyr geçmäň diýýärler. Ondan biraz ýaňky din bilen hem garyşdyrsalar, onda wessalam. Hmm. Onam şeytan daşlamara daşap ýörler. Başga ýeri samolýot uçanok, gurja tak tapýarlar samolýot. Şeytan daşlamak üçin samolýot uçurýarlar. Dogry. Hawa Sapar aga jemläp bileris. Bolýar ildeşler sizem biraz neme ediň bulary çalşyrmasak bolanok. Biz nähili geçirimli bolsagam bunu geçirer ýalak neme dälde. Şoň üçin buny nähili bahymrak çözüp bolýan bolsa şeýleräk çözmeli. Ýa betbagtçylygyň öňüni alarsyňyz. Ýa iň bolmanda uly-uly betbagtçylyklardan ýa ýüzedip bolýan nemelerden halas bolarsyňyz. Bu zatlar hemmejeniň çözümi bardyr. Ne biz bilýän bolsak, çözümler aýdyp otyrsa. Hawa. O hemme ýerlerde, ýa Türkmenistandan çykýan gazlar şarterlerini ýapmalylar. O sebäbi Ondan çykýan seýran nemesi, o türkmen gyrýar ony. Gazyň pulam gerek däl, hiç zadam o dünýede o pullar ýöränok kemine. Dollaryňam, ýeniňem hiç zadyň ýöränok. Onda şolar ýalak aýgytly çäreler görünmelidir. Ýöne şeýle ýa çözmesi bilinenden de bir aňsat zatlar däldir. Ýa bolýar kemine gutarsak jemläýeli. Hawa, jemläli. Özüň meňä gaharym gelip neme edip dur, özüň jemleýji sözleri gowy taparsyň menden. Ýok Sapar aga siz aýtdyňyz ine bulary çalşyrmasak bolmaýar diýdiňiz. Çalşyrmak üçin million sebäp bar. Bizem o sebäplerem aýtmaga dowam ederis. Ýöne hemme million sebäbiň hemmesine o aýtmagymyza-da garaşmasynlar. Edip ýören işleriniň hemmesi. Ýok, ertir patlasa nätjek kemine. Ertir patlaýar-da şu. Ol bar Sapar aga ine ýer titreme zolagynda ýerleşýär. Ýer titremede näçe adam öler Ony bilenoklar ine säheljek 4,5 bal ululykda ýer titredi. Şonda-da bir giden öýler çatlapdyr-da, şo Marda-da çatlak beripdir neme diwarlary. Ýol ötenem şeýle. Ol nemelerem, Guşgy taraplaram oba şeýleräk bolupdyr. Dört ýarym. O näme? Hiç zat-a. Ýedi bolsa näme etjek, mysal üçin? Ondan diýme şu zatlara ýaňky halkyň içinden ýaňky bir reaksiýa bekleýäs biz. Bunu görýän, neme diýen adamlar kän, bunu bilýän adamlar hem kän. O kommentariýalarda ýazýar bir bir ýigde düýn edil şu nemäni ýazypdyr. Ýa Beýrutdaky Patlama nemäň nemesinde-de Türkmenistanyň karbamidi bolaýmasyn diýip ýazypdyr-da. Hakykatdan hem şoňa meňzeýär. Şu Türkmenistanyňky bolmaly-da. Ýaňky Batumiden ýüklenipdir-de. Gürjüleň karbamid zawodam ýok, azot zawodam ýok. Gara deňziň üsti bilen Ak deňze çykan bolmalyda. Özem gaty geň ýeme köne gämide äkidipdirler. O malda belli bir ekipažmy näme bir ors familiýaly eýesi bar, ýaňky şiping neme. Şo taýda gämileri Arzalanypdyr. Aňryk gitme nemeleri ýok. Şoň üçin şo taýda düşüripdirler ýüklerini. O gämi remonta durupdyr. Hmm. Şolar ýaly sebäp bilen. Ma hiç dahylly ýerem ýok ekende Liwanyň. Ýok, ýok. Ol ýa olaram mejbur bolup neme edilende. Hmm. Ýa şolar ýaly wersiýalaryny aýdýarlar-da. O ýa bir gämi karbamitli neme. Şonça partlaýan bolsa. Karbamidem däl beýleki şoň selitraly neme şo taýda neme diýýärdi. Ýoluny dowam edip bilenok, ýük şo taýda düşürmeli bolýarlar. O görkezýärler bu gämi nemede portda halta-halta bolup duran ýaly nemeleri. Özem neme bolanda-da ýaňky şoň içine girip ogurlamasynlar diýip neme reşotka bar edipdirler-de. Şondan syçran neme. Hmm. Patlaýar-da. O nämeden patlajagy belli däl-de. Hawa, hemme zatdan hem partlap bilýär. Özem 32 gradus neme yssy neme nemedende de ýarylyp bilýär-de. O kän adam gerek däl. A, Sapar aga, hawa. Şeýle bir meseläniň bardygyny açdyk. Bizden açmasy o ilkinji ädim. O gündeme öz çyksyn diýip at neme diýýär. Indi gündeme çykarmaň o täsirini, nemesini o bir halk düşünmesi üçin aýdýarys biz buny. Onuň biziň ekologiýadan çörek iýen daşlarda gezip ýören nemelerimiz bardyr. Spesialistlerimiz bardyr. Spesialist. Farid. O Farid. Farid Bey, ne sen şu zatlar barada gürrüň etmegiňi, o monitoring etmegiňi Ee, Sapara ol Yeah. ee, şol adamlar ben üns berýän-de şol we beýlekiler hiç haýsy türkmen dilinde bir zat berenoklar. Diňe rus dilinde ýazýar Türkmenistanyň e, rus dilini bilýän adamyň sany ýaňky mukdary 20 prosentdigini bilenok. Ýok. Ýok, e, onam ýazyp berýär-de, sen bir giden pul alyp dursuň ol guramalardan. Deme, ony türkmenler üçin edilen. Hawa, men şoňa getirjek boldum. Ony etmek üçin, ýa pul berýänler üçin edilýär. Hawa. Bu zatlar düşünikli. Ony biz olar çöreklerini elinden alyp ýörmän, iýsinler, noş bolsun. Ýöne problemalary ýa gündeme çykarmala Türkmen halkyna kömek bersinler. Goşant goşsunlar. Nemämiz şol. Olar gazanjy bilen hem işimiz ýok, grantlary bilen hem, nemeleri bilen hem ýöne spesialistler sesini çykarmaýan bolsa, diýmek şo zat o taýda ýok diýilýär-de. Neme ters nemesi bardyr. Ine, Azatlyk Radiosy bu meseleleri galdyranok, diýmek, şolar ýalak problema Türkmenistanda ýok diýilýär. Ýa bu ýeme ters nemesi bardyr. O biziň ýaňky ildeşlerimiz, şo taýlardan çörek iýen ildeşlerimiz ýaňky şo zatlara düşünmelidir. O biz sizi gowy görüp, erbet görüp ýa-da bir basdaş görüp ýa neme däl, sizi biziň meňä deme piňime-de däldiňiz, hiç wagtam şeýle-de däldi. Biz köpüňizi adam hasabynda-da göremok. Adam bolsaňyzam ýöne bu ýurduň watandaşysyňyz. Siziňem şo taýdan suw içensiňiz, çöregini iýensiňiz, şoň hatyrasyna Käte peýdaly zadam etmelisiňiz. Iň bolmanda. Meň üçin däl, maňa siziň hiç zadyňyz gerek däl. Meň adymy tutanyňyzam gerek däl. Öňem şeýledi, şu adam şeýle. Ony özüňiz bilýänsiňiz. Sizi gowy tanýan. Sizem meni tanýan bolmagyňyz mümkin bolun. Ýöne Türkmenistan şular ýalak ýagdaýda ýerli ýerden adamlar eljagazyň barmajygyny daşyň aşagyna goýmalyda. Watan o hemmämiziňkidir. Watana ýa Kemine ýa Sapar aga ýa Ogulnur eýelik etmeli diýlen deme ýok. O çaga-da size. O size bizden menden-ä has gerekdir. Kemine-de ýaş oglan dünýäň niresine barsa-da çöregini Türkmenistandan has gowy tapýar. Oňa-da kän gerek däl. Siz şu zatlara düşüniň bir adamlar ýaňky size görelde görkezýär. Siziň esas Siz goşulyň diýip neme edýär. Gözüňizi açyň. Şony açmana bilmeýän zadyňyzy nädip görkezýäs, ondan öwrenip düýbüne ýetmedi, size galmaz. Şeýleräk gutaraly kemine. Owa jemläli Sapar aga meniň entek owa dowamy bar men mundan soň sagadymam geliberdi. Şeýleräk owa. Bolýar, bolýar. Bolýar. Ildeşler, Görüşeli. Sag bol.